nurlu şuğlası bar. Berekella tarifler. Sizin önünüzde ulu jogapkärçilik var. Ýagny bir taraplygyň ýolunu dowam etdirme, dostluk ötürme, dünýä bilen açyk gatnaşykda bolmakdyr. Sizin başarjaňylygyňyz bolsa, bir taraplygymyzyň meýwesidir. Adamzat nämeden umyd edýär? Her bir halkyň iň uly arzuwy asudalyk, durnukluluk, birege bolan anam. Biz hem şol dilege eýerdik. Bir gün biziň ýurdumyzy dünýä parahatçylyk ýoly bilen tanamagy mümkinçilik açyldy. Türkmenistanyň bir taraplygy bu diňe bir siýasy ılalaşyk däl, bu müngilliklerden gelen türkmen tähiminiň dowamydyr. Gelin, şu gün parahatlyň gadryny bilelikde belläli. Asuda ýurdumyz baky bolsun. Bir taraplykda öňe ugralyň, dostlukda ýaşalyň. Türkmenistanyň bir taraplyk güni hemmämize gutly bolsun. Полевых цветов веночек в утренний рассвет цветов. Соловья запись, источек, сок, березовый глоток. Тишины послушай свою волю, по тропинке в леску
Assalamu alaykum mehriban vatandaşlar, iri yaşlar, sagaman ördüňizmi? Ertiňiz haýyrly bolsun. Mehribanlar, elbetde beşigimizde iyidi derlikde tomaş edýän bolsaňyz, biziň gepleşigimiz bilen tanyş bolsaňyz gerek. Gepleşigimiziň her gedek sanyny bir näçe sagypalar siz üçin ýetirlýär. Elbetde bir sagypalarymyzyň ilkinji nowatdakyny size ýetirýär. Ol hem maşyklar atly sagypamyz. Maşyklar atly sagypamyzda adatdaky bolşy, elbetde mehriban vatandaşlar, iri yaşlar näbuň bir saglygymyzy gorap taklamak özümize bagly. Şonuň üçin bir maşyklar atly sagypamyzda diňe tomaş etmek bilen çäklenmän, bilelikde ýerine ýetirmeliligini hem unutmaly. Ir sähär bilen maşyk etseň bir beden taýdan, ruh taýdan sagdyn bolýan. Şonuň üçin mehriban vatandaşlar, iri yaşlar, gelin hemmämiz bilelikde ertirki maşyklar ýerine ýetirelim.
Mehribanlar, gepleşigimiz siziň bilen dowam edýär. Bu sagypamyz ertili gatly sagypamyz. Biziň bu sagypamyzda da ýygy giderlikde tomaşa edýän bolsaňyz, öz kärdeşimiz Leyla Muradowa öz gedeginde ir sähär bilen çay başynda ýylýan bir näçe datly tagamlar siz üçin taýýarlap görkezýär. Geliň mehriban watandaşlar, ýaşlar, bu sanymyzda näme tagamlar taýýarlarka, kärdeşimiziň taýýarlajak tagamlaryna tomaşa edelim. Salam aleykum, mehriban vatandaşlar. Sagamany ördüňiz, ertiniz haýyrly bolsun. Siziň her biriniňizde älim owluklaryny ýar bolmagyny süýsüýüm bilen arzu edýär. Eýe vatandaşlar, şeýle ýaşar bilenler, ýaşlyk telewizyon tarapyndan taýýarlanan her üniversitet ýalyna berilýän ýaşlyk saharatly gepleşigimiziň ertelik sahypasyna siziň ähliňiz hoş gördük. Mehribanlar, bilen gepleşigimiziň ertelik sahypasyny taýýarlap, ýaýlma ödürlemäge himayetkarlyk edýän Täzäý Önümçilik Karhanasyna köp sag bolsunlar diýär. Mehribanlar, bilen gepleşigimiziň ertelik sahypasyna ýygy seredýän bolsaňyz, gepleşigimiziň her edeki sanyna ertelik saçanlarlyk berilýän ertelik tagamlaryny şeýle bayramçy saçan berecek. Datly tagamlaryň taýýanlanyşyny siz bilen paýlaşýar. Egerde bilen gepleşigimiziň ertelik sahypasyna etjek teklipleriniz ýa-da bilen gepleşigimiziň illik sanlaryna haýsy tagamlar taýýanap görkezmeginizi isleýän bolsaňyz ýa-da siziň öz taýýanaýan tagamlaryny tagamlama boýunça taýýanap ýyleşlerimiz bilen paýlaşmamyzy isleýän bolsaňyz, ondan olaş 10 gysga meselesine öz tekliplerinizi haýyşlaňyzy uradyp bilersiňiz. Ine bunun 0-10 gysga meselesi arkaly ýyleşlermizden gelen tagamlama boýunça, ýagny ýurdumyzyň Mary welaýatynyň Sakarçay trawynyň ýaşaýjysy Nurwedel Ataýewanyň uradan tagamlamasy boýunça taýýanaýan tagamlar siz bilen paýlaşýar. Onda näme gelin gerekli bolan önümleri bilen tanışyp gerekli bolan önümler limon şeýledir. Hamir üçin gerekli bolan önümler un, gatyk, şeker, ösümlik ýagy, gabatma tozy, ýumurtga. Mehribanlar, hem himayetkarlyk Täzäý Önümçilik Karhanasyny öndürýän mesle ýagyndan peýdalan şuň taýýanaýan tagamlar siz bilen paýlaşýar. Mehribanlar, gerekli bolan önümler bilen tanışmagyňyzy diýip umyt etýär. Onda näme gelin taýýanmaga başlady. Taýýanma üçin bolsa ilk bilen limonumuzy alýarsa, şeýdip dograp başlaýar. Mehribanlar, gelingini saçymyzy ojamyza goýup, mesle ýağımyz bilen eretmäge başlaýar. Ocağımızı osalım. Meske yağından alyasa, sacımıza şöyle koyarsa erediyar. Şimdi erek var meske yağımıza yankı limonlamızı örüyor. Yüzün önüm şeydi pırar, şeker tepkiye. Şimdi bu vazifede iki yan yüzüne öğürüp pırar, limonumuzu şeyle yağda pişirelim. Onu hamirimiz taýýanap başlar. Şeydi iki yan yüzüne öğürüyor. Küydem goýjy limonumuz biraz sarıya şeydi. Meske yağı bilen. Taýýanamasam diýsem ansat, şeýle tüýjü tagamly, size de taýýanap görüp maşgalaňyzy berendirmeňizi maslahat berýär.
hem dürlü vitaminlere bay. Esasanım limonlu C vitamine bay. Inni ikinci yan yüzüne öğrenmeden soň häzir öz gyzygyna biraz dursun saçymyzyň odumdy öçürýärse hamermez garmağa başlaýar. Inni hamermez garyp başlaýar. Ilki bilen ýumurtany çapýar. Şekerimizi koşuyor. Koyup karıştırıyor. Şimdi katığımızı koşuyor. Katığımızdan himayetkarımız Täze Önümçilik Karhanasynyň öňürýän süýt we süýt önümlerinden nähwany biraz ösümlik ýagynyň boşýar. Indi ýene biraz garşdyrýar. Süýt önümlerini indi unumyz bilen gabatma tozmyzdan goşýar. Gabatma tozmy goşýar. Garşdyrýar. Inni nähwanat orpejimizin galibine hamirimiz bilen limonumuzu geçirelim. Orpejimizin galibine şeydip biraz ösümlük yağından çalýar. Koyup buraları bilen çalıştırýar. Indi bolsa ýanky limonumyzdan ýerleýär. Indi hamirimizi geçirýär. Hamirimidan bile gerek görnüşde taýin boldy. Indi hamirimizi geçirýär. Yakıcı yerine şöyle denk derecede yayraryalar edip hamirimizi geçirýär. Indi bolsa şular ýalyagdaýda horpejimizin galibine ýerledik hamirimizi limondy. Indi horpejimizle 180 gıbgınlık derecesinde 30-35 minüň dowamyna pişirmäge goýýar. Horpejimize barýar. Ine mähwanlar iýleşlerimizden gelen haýşyr we şetaýyndan tagymyzy ertelik saçan alyp berýär. İşden açyk bolsun.
Ine mehribanlar size yetirmezlerimiz şulardan ibaret. Bizim taýinlanan ähli tagamlarymyz öz şertlerine taýinlanan. Mehribanlar, bizim gepleşimizde ýerçilik sahypasyny taýýarlap, ýaly möhürlemek himayetkarlyk eden Täzäý Önümçilik Karhanasyna köp sag bolsunlar diýär. Bizim gepleşimizde taýinlanan tagamlar gaýtadan görmek isteseler, türkmençiliğine kotkowyna kotki emsaýdyna berip isler maýsyňyz görüp bilersiniz mehribanlar. Bizim gepleşimizde etçek teklikleriniz ya da bizim gepleşimizde enlik sanlarına haýsy tagamlar taýinlap görkezmemizi isleýän bolsaňyz ya da sizin öz taýinlanan tagamlaryňyz tagamlama boýunça taýinlap ýeleşlerme bilen paýlaşmamyzy isleýän bolsaňyz ondan 05-10 gaýtybelelesi meselesine öz teklikleriniz haýyşlaryňyzy uradyp bilersiniz mehribanlar. Sizin her biriňiziň başga ojaklaryňyza agdy berlik, artgal, bereket, döwlet, ýar bolmagyny, bagtýarlyň hukm sürmegini, jan saglygyň semra bolmagyny kesirmeden arzu edýär. Bizi bakıwata getiren eşrete dağatıran Türkmenistan vatandaşı bakı çağalığın mekanına uğrayan milli rejlerimiz Gahryman arkadağımızın heder örlü paykası yaratan hormatly prezidentimiz arkadağlı Gahryman serdarymyza janlarsa başları dik dünýäniň sport beleslaşmaşlary hemişe rewaçlyklara rektensen. Mehribanlar, şeýle ýaşardy ularla ýaşlyk telewizyon tarapyndan taýýarlap berýän ýaýlyma berilýän ýaşlyk seharaty gepleşigimizin ertelik sahypasyny geçirip gutarýar, bilgilerimizi enlik sahypalarymyza berýär. Ýaýlymda görüşýänçe hoşsa bolun. Mehribanlar, gepleşigimiz siziň bilen dowam edýär. Gepleşigimiziň bu sahypasy hem şygyry datly sahypamyz. Biziň bu sahypamyzda da elbetde bir talip deňdoşlarymyz, ýaş şahyrlarymyz öz gelegine, özleriniň döreden ajaýyp goşgularyny şeýle de halipa şahyrlarymyzdan galan bir näçe bir ajaýyp goşgular siz üçin okap berýär. Geliň mehriban watandaşlar, iri ýaşlar şygyry datly sahypamyzda şu pursatda tomoş edelim. Men Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Teatr Sunat Fakultetiniň dramaturgiýa taýýarlygy ugrundan bagtýar talibi Bagtly Karanowa. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyşy döwründe halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylyna Türkmen halkynyň milli lider Gahryman Arkadağymyň hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahryman serdarymyzyň saýasynda garaşsyz baky betarap Türkmenistan döwletimiziň her bir güni ösüşleri, özgörüşleri weslenýär. Şeýle ösüş özgörüşleriň netijesinde ilim bilim bilen bir hatarda medeniýet we sungat ulgamyna ul öns berilýär. Garaşsyzlyk we betaraplyk munyň özi halk hakydasynda kalbynda ýüreginde arzulanan mukaddeslikdir. Biz şeýle ajaýyp mukaddesligiň goýunda ýaşaýan bagtyar nesiller ýurdumyzyň ýetýän bilet ösüşlerinden ruhlanyp kalbymyz joşup özlerimiziň döredýän döredicilik işlerimizde watan waspyny ýerine ýetirýäris. Halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly atly goşmagy gap bermekçi. Ýaşyl baýdagymyz alasmanda belent parlaýar. Goýny mermer binadan gözel keşpli köşkli diýär. Dünýä içre gün saýyn ösüşde özgörüp barýar. Garaşsyz watanymyzyň ýene bir nurany ýaňy halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly. 5 vilayet 5 doganday güler ýüzlü mehriban, berkararlyk bagtyndan saýraýar dilleri durman, gullugunda watan üçin eziz janlarym gurban, rowana ýollarda ösüş özgörüşi has uly halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly. Bar ýelden ýürüp bedewi we padar alawaý, bar şöhratly taryhy, aýdym saz tans mukamy, känynide toýlar tutup, jewislikde bekäni, insaniýete uly dünýä, içilip dur köp many, halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly. Körpesi şat, ýaşy batly ket hudasy dogady, mehman söýer agzy berlik türkmenime ber kady. Jany merhem tebigatym, sergin säher howady, aýdyň gejesi rahat, asuda atýar her daňy, halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly. Göwüni gözi guwanlaryp, buýsanlaryp her tarap, gör ynha berkarar watan 30 ýyldyr betarap, Gahryman Arkadaly serdar bilen öňe garap, eziz Türkmenistan artdyryp barýar şöhrat şany, halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly. Garaşsyz betarap Türkmenistanım. Ösüşlerden ösüşlere badalan, garaşsyz betarap Türkmenistanım. Ak şäherli cennet ýurt diýip adalan, garaşsyz betarap Türkmenistanım. Pelege görk berýän ýaşyl tuğuny, belentde parlaýar götär ruhuny, ajabyam, açyp heňam her günli, garaşsyz betarap Türkmenistanım. Ýerasy, ýerişi, baýlygy bolup, gülgün çadır çemen zarlygy dolup, ak mermer binalan durguwanlaryp, garaşsyz betarap Türkmenistanım. Halkyna döwletli döwran ýetirip,
Göwündäk arzulary ýetirip, öňe barýar beýik işler bitirip, garaşsyz beýtarap Türkmenistanym arkadaň jowher paýhasy bilen, arkada serdarymyz hem siziň bilen dünýä içre asuda bagtyçyben garaşsyz beýtarap Türkmenistanym fursatdan peýdalanyp bize okumana, döretmäne, döreticilik işlerimizi halk köpçülüğüne giňden ýaýratmana, şeýle giň mümkinçilikler döretip berýän Türkmen halkynyň milli lider Gahryman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz arkadagy Gahryman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Goý olaryň janarsa, belent başlar aman bolsun. Mehriban vatandaşlar, iri ýaşlar, peşigimiz siziň bilen dowam edýär. Elbetde gepleşigimiziň bir adatdaky bolşy ýaly, biziň gepleşigimizde bir mihman çağırmak, ýagny mihmançylyk arkaly gepleşigimiz dowam edýär. Häzirki mihmanymyz bolsa Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talebi Şagelli Salihow. Şagelli nebun kun bir gepleşigimizde sizi hoş gördük. Elbetde bir gepleşigimiziň öňkü sanlaryna da siz gatnaşdyňyz. Gepleşigimiziň bir her sanyna da şo bir dinç günü bilen bağlanşykly soraglar, şeýle de bir özüň bir dörejilikde bir işleýän bir soraglaryny giňişleýän bir birek bilen alşyp ilimi de günümde ýetiripdik. Nebun hun hem gepleşigimiziň dowamynda şeýle soraglar bilen şeýle pursatlar bilen dowam edäýeli. Her bir günümüz saatlyk şowgunly, toý bayramly geçse, şu zatlaryň ödem bir bakarna ýetip bolmaýan bagyt dünýäniň hiç bir ýurdunny şeýle üýtgözük, şeýle bir ajaýyp durmuş asuda ýaşaýyş ýok diýsek bir öte geçdigimiz bolmazmy ka diýen. Şu zatlaryň ödem bir Gahryman arkadagymyzyň arkadaly Gahryman serdarymyň saýasynda bir türkmen garaşsyzlygynyň, türkmen bitaraplygynyň bir miýwe sökgünde bir dünýä öz parahatlyk nuruny saýýa. Her bir günümüz bir kalbyň alham duýgularyna wesleýär, watanymyzyň asudalygy, çagajyklan bir dyn jalmana çykan, seýletmäne çykan, çagajyklan bir şatlykly bagtyar, gülküsi, hasam bir kalbyň joşa getirýär. Hakykatdan hem döwlet bir diňe gözel paýtagtymyz Aşgabat şäherine däl, vilayetlerimizde de hatta en çetki etrapdyr owalarda, şäherçelerde de şeýle döwrewap, seýilgähler, döwrewap meden dinjals merkezler halkymyza hyzmat etdi. Şu zatlaryň özüm bir türkmen halky üçin, bagtyar raýatlarymyz üçin döredip berilýän amatly mümkinçilikler bolup durýar. Hakykatdan hem bir halkymyz dünýäniň en bagtyar ýurdunda ýaşaýar, şeýle bagtyň esretini duýup ýaşaýar. Şu zatlar synlap, şu zatlaryň içinde ýaşap bir dörejilik adam sökmünde bir kalbyňa alham duýgulary urşap alýar. Menem watanymyzyň gözelligini, şeýle bagtyar durmuşyny, Gahryman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz arkadagy Gahryman serdarymyzyň dünýä nuskolky işlerini wagt etýän bir ençeme joşgun goşuk seterlerimi döretdim. Eger mümkin bolsa gepleşigimiziň şu ýerine şol boýtançly goşuk seterlerimi ýyldaşsam okap beräň. Gahryman serdarly bagtyar watan. Gül açan, gül oýuny aýdymly sadly, Gahryman serdarly bagtyar watan. Elem ýüzüne silýär sowulmaz ýadyňy, Gahryman serdarly bagtyar watan. Bagtarawan dost sowunlyk ýoluny şany toýlanýar sagy soluňda, ýyl ýaýnaýa baky esret çağında, Gahryman serdarly bagtyar watan. Bagt nuru var, her bir dowyan günüňde soňsuz alkyşlar we halkyň dilinde üstünlükler bilen galýan belende Gahryman serdarly bagtyar watan. Arkadaly Gahryman serdar bilen diýarymyz gözel görküdey gülüň älemçire atla ýok taýyň seniň Gahryman serdarly bagtyar watan. Arkadaly Gahryman serdar bilen diýarymyz gözel görküdey gülüň älemçire atla ýok taýyň seniň Gahryman serdarly bagtyar watan. Şan üstünlükliň ýolundan barýar, berkarar, erkany garaşsyz diýar. Bagtyar geljegiň binýadyny urýar, berkarar, erkany garaşsyz diýar. Gül oýuny toý, aýdym sarly şowkunly, gojaman hazar şypa tolkunly. Şan şöhrata ýetip hassa galkynly, berkarar, erkany garaşsyz diýar. Dünýä nusku
her bir belen tutumy bak tarawan şanly adamy hayran edýär bugun elem jahany berkarar erkana garaşdyrdyar. Halkymyz bagtyar esret çagyny bugun toýlaýa ýakyn ýadyna diňe öňe barýar bedewadyna berkarar erkana garaşdyrdyar. Biz bagtyar ýaş nesillere şeýle ajaýyp durmuşy, şeýle bagtyarlygy peşkeş beren, erkin okumaga, öwrenmäge, okap öwrenip döreden zatlanmagy giňişden halka ýaýmagy, ähli atalyk tagallalar döredip beren Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyda, hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyz Talip Güromdan köp sag bolsun aýtjan. Arda ulan hasyl bolsun şagelli. Köp sag bol. Elbetde bir gepleşigimizde gelip bir mihmançylygyň üstü bilen bir näçe şygyrlar okap berdiň, bir näçe gazykly gurrundeşlik, bir söhbetdeşlik etdik. Elbetde bulan bir illeşlerimizde gazykly bolandyr diýen umydymyz bar. Elbetde gepleşigimiziň hem her gedek sanyna bir şeýle bir mihman çagyryp, mihmançylykda da bir şo mihmanymyzyň bir özüniň dörejiligininden daşgaryn bir dinjaş pursatlaryny, bir dinjaş günlerini nähil geçirilýändigini bir ilmide günümizde ýetirýär. Elbetde gepleşigimizde geleňiz üçin köp sag bolun. Elmydam alyp barýan işleriňizde ul üstünlikler ýar bolsun. Sag olun. Mehribanlar, gepleşigimiziň soňky sagypalaryna da gelip etdik. Biziň bu sagypamyz hem dinjal şartly sagypamyz, ne bu gün ýekşenme gününe bir dinç gününe raýatlarymyzyň dinjalýan pursatlarynyň bir näçe gazykly bir pursatlar siz üçin kardeşlerimiz taýarlaýar. Gelin mehriban watandaşlar, edi ýaşlar şu pursatda dinç gününe taýarlanylýan şeýle pursatlara hemmemiz bilelikde tomaşa edelim. Mehriban illeşler, ediz watandaşlar, biz ýaşykda heraty gepleşigimiz dowam etýär. Bilsiňiz ýaly biz gepleşigimiziň her ýerdeki sanyna bir mihmany biziň gepleşigimizde çağırýar. Häzir bolsa biziň ýaşykda heraty gepleşigimiziň mihmany Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi Hojagelli Nowateliýew. Hojagelli, biz size gepleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Bilsiňiz ýaly Hojagelli berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwründe Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzyň arkadaly gahrman serdarymyzyň saýatyny Türkmen ýaşlarynyň okumagy üçin, öwrenmegi üçin, giň dünýä garaşly bolmagy uğruna bir näçe tagallalar edilýär, aladalar edilýär. Şol urtanyny Türkmen ýaşlarynyň aýratynam sunwatda öz zehinlerini görkezmekde, ýagny bir näçe aladalar, tagallalar edilýär. Ýagny Türkmen ýaşlary, Türkmen sunwaty bilen meşhurlanýan ýaşlar bir ýerine ýetirýän aýdymlary bilen, okuyan, goşgulary bilen, düzýän şygyrlary bilen şu köpçülik çärelerine çykyş etmäge giňden mümkinçilik gadanýarlar. Bular näme? Elbetde ýanky belläp geçişimiz ýaly Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzyň arkadaly, gahrman terdarymyzyň Türkmen ýaşlary üçin etýän atalyk aladalarynyň aýdyň misaly. Indi häzir Hojagelli gepleşigimiziň şu ýerine, şu pursatyny häzir size bir sowal bermekçi. Ýa-da biz bilýäs mehriban illeşler, ediz watandaşlar, Hojagelli Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi ýa-da belläp geçipdik. Hojagelli aýdym sadilen meşhurlanýar. Häzir Hojagelli bir kısa sowal berýär. Eýdýanym Hojagelliň ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdymlar siz eşitdirýär. Onda siz sowallarymyza taýynsyňyz da. Aslında bizim berjek sowallarymyz kynýar. Hojagelli, ilkinji nowatda size şeýle bir sowal bermek istəyäsä, şu aýdymsa sunwatyny näçe ýaşyňyzda geldiňiz, halipaňyz barmy, ýa bolmasa da siziň maşgalaňyzda aýdymsa sunwaty bilen meşhurlanýan başga da barmy, sizden başga halipaňyz kim? Umuman şolar hakynda bir bize tomaşa etýän ýerleşlerimize gurrun berseňiz, eýdýana bir aýdymsalara geçdik. Gepleşigimiz hasam bir ýerine çördi. Başysyna aýdymsa sunwaty meniň kiçilikden arzumdy we meniň ilkinji halipam Durdy Alaş bolup, ol maňa aýdymsa sunwatynda köp iňçe tilsimlerini hem maňa öwretdi. Awa. Ýani ýene bir sowal berdik. Eger ýadyňyzda bolsa, siziň maşgalaňyzda aýdymsa sunwaty bilen meşhurlanýan başga da barmy ýa şu maşgalaňyzda ýeközüň aýdymsa bilen meşhurlanýan? Maşgalamyzda menden başga jigim hem aýdymsa sunwaty bilen meşhurlanýan. Yer bolýar. Indi ýanky belläp geçişimiz ýaly, mehriban illeşlerimize de söz berişimiz ýaly, häzir gepleşigimizi aýdymsa bilen dowam edelim. Hasam bir ýerine çör. Bir şegedek dillen senana
ziyan barca giden dillen sene zülfütan kurbağalarda bitin muti almanar solguydan içinden seni gözleyen üzümlük ovadan seni gözleyen kurbağalarda bitin muti almanar solguydan içinden seni gözleyen üzümlük ovadan seni gözleyen gece dama orundu paçanna fakir kuşlar turup dağıma kalkanna o bağıylar üşüp işe geçinler ardınca edemimi tideyen solguylan içinden seni gözleyen o bağıylar üşüp işe geçinler ardınca edemimi tideyen üzümlük ovadan seni gözleyen men adeyin yürek büküp durmasam yekenekte adını çekip olmasa bağda özüm yılyan kıyılar görünsün solguydan içinden seni gözleyen üzümlük ovadan seni gözleyen bağda özüm yılyan kıyılar görünsün ardınca edemimi tideyen solguylan içinden seni gözleyen solguylan içinden seni gözleyen. Köp sağ olun Hoca Elli yerine getirip beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin. Inni şu ajaýyp aýdymdan soňra ýene bir sowaly bilen dowam edelim. Gepleşigimizi iýdan ýene de aýdym saýlary gezek notun geçirýäs. Inni size inniki berjek sowalymyz şeýle Hoja Elli şu halipalar aýtýar köp dawralarda, şäherlerde toýdur bayramlarymyzda hemmämiziň bilşimi däl biziň ýurdumyz toýdur bayrama aýdym saýda baý ýurtda. Inni şol dawralarda biziň halipalarymyz da bir näçe halipalarymyz şolar bilen gawatlaşýar, aýdym saý sunudy hakynda öz aramyzda söhbetler ýüze çykýar. Onsoň halipalar aýtýar her bir aýdymda ykbal bar diýe. Hakykatdan hem şeýle her bir aýdymda ykbal bar. Inni siziň pikiriňizçe şeýle size sowal bermek istəyär. Şu bir aýdymyň şowuna düşmek üçin siz üçin şol aýdymyň sözleri has ähmiýetlimi ýa-da keňi ähmiýetlimi ýa-da saz ähmiýetli? Siz üçin haýsy? Hawa ören gowsowal berdiňiz meniň üçin aýdymam sazam sözüm goşsam hersem esasy möhüm bolup durýar. Ýöne esasy aýdym ýürekden aýdylsa has ýerine düşýär. Alalaşýar. Köp sağ olun Hoja Elli beren sowalymyza şeýle yerlikli jogap bereniňiz üçin. Inni Hoja Elli ýan kaýsymyz ýaly bize tomaş etýän illeşlerimize bir özüňde oýan ajaýyp aýdymlardan birini ýerine getirip berseň gepleşigimiz hasam bir ýerine düşer. Girdim bağına almanaryňa sevgiň uğruna gelsin yanıma. Girdim bağına
Hoca ýeli sag bolun, şeýle ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirip berendiňiz üçin gepleşigimiziň innik sanlaryna da şeýdip gatnaşyp duruň. Biz ýaşlara Suriýaly mümkinçilikler ötüp beren gahrman arkadaşymyzy, arkadaşy gahrman serdamyzy köp sag bolsun edýär. Mähruman watandaşlar, iri ýaşlar gepleşigimiz hem ahyrlap barýar. Elbetde gepleşigimiziň dowamyna ýetirilen sagypalar göwnüňizden turandyr diýen tüýsüregimizden umydymyz bar. Biz ýaşlara şeýle mümkinçilikler döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaşly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Goý gahrman arkadaşly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, başlar dik bolsun, ýyly ýurt bähwitli, döwlet ähmiýetli işler hemişe rewaçlyklara ýar bolsun. Şeýle de her bir türkmen ojanyna arskal bereketiň agdy berilen ýar bolmagyny hem tüýsüregimizden arzu edýär. Mährumanlar şeýle ýaşy arzu niýetler bilen bolsa, ene bu kysanymy geçirip gutarýar, gepleşigimiziň innik sanlaryna görüşýänçe hoş sag bolun. Çağılar, biz bir taraflığımız alanmaza, otu değil bolly. Bir taraflık diýmek näme diýmek? Biziň bagtymyz diýmek, arasy asmanymyz, asuda zeminimiz diýmek. Çağılar, her ýylyň dekabr aýynyň 12-sine bütün türkmen halky bolup uludan bellek geçýär. Bir taraflaryň ýene-de bir manysy, sizin bir-biriňiz bilen özara agdy ýer bolmaňyz, bir-biriňize kömek bermeňize maňlatýar çağılar. Okuwçylar bir taraflamaz 3 gedek ikrar edildi. Ýani birincisi 1995-nji ýylyň 12-nji dekabryna ikrar edildi. İkincisi 2015-nji ýylyň iýun aýynyň 3-üne ikrar edildi. Üçüncüsi 2025-nji ýylyň mart aýynyň 21-ne ikrar edildi. Okuwçylar hemmämiziň bilşimi ýaly bir taraplyk asudalyk, agdybirlik, jewsizlik diýen manyny berýär. Agdybirlik ýani halkara, dostluk gatnaşygymyzyň arasyndaky bütüňiz bir agdybirligi aňlaýandyr. Bir taraplyk asudalyk, agdybirlik, jewsizlik diýmekdir okuwçylar. Siz bolsa okuwçylar şu watanyň dowamaty geljegi tiňir. Okuwçylar gahrman arkadaşymyzyň aýdyşýaly adamzadyň beýik geljegi parahatçylygyň üçin edilmegi bilen bagly bolup durýandyr. Häzirki döwrüň ösen başlanyşlary diňe adamzadyň howpsuz, asuda ýaşaýyşyny üçin edilmegine gönükdirilen maksatlary durmuşa geçirmäge hyzmat etmelidir. Okuwçylar, siz garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimiziň geljegiňiz. Büyük ösüşleri, taliha, şanlı, asuda, parahat bir taraf yurdum. Bedo badı bilen öňe barýanlar
asuda, parahat bir taraf yurdum. Bir taraflık bilen 30 yıl öttü. Ösüş şanlarımız misala yetti. Dünyada 3 yedek ikrarını taptı. Asuda, parahat bir taraf yurdum. Acap merkezine uğurlan, ağzı birlik mekandır ülküm. Dostonluk nişanı uğurlan, parahatlık mekandır ülküm. Ak baktın boşluğu seherinde var, kalbin pekliği şeherinde var. Dünya güzelliği baharında var, bahtiyarlık mekanıdır bu ülkü. Halkara ınanışmaklık, kömüllere paylar şaatlık, kemişelik, bir taraflık, ikrar, avray hem avatlık, ömürlere şuğla çayyar, asudoluk, parahatlık. Bir taraflık kömür tuğum, bir taraflık baktım benim. Kahraman arka dağ bilen, küllü Türkmen mertebeli, arka dağlı serdarımız nurlanır yar erteleri, gün ve günden arşa galyar. Vatanımın mertebesi bir taraflık kömür tuğum, bir taraflık baktım benim. Mazmunu dür, manisi zer, iyilin günün köngül nuri. Bu derece her Türkmenin buysoncu, kalbinin tari. Mihman söyür Türkmenimin meduanli öyü törü. Bir taraflık kömür tuğum, bir taraflık baktım benim. Barha eleme yayılyar. Türkmenlerin ovazası, dünyanın diline yanlanyar, mün gaznalı avazası, has belende galli, bugün toylarımızın davarası. Bir taraflık kömür tuğum, bir taraflık baktım benim. Mehriban iyleşler, paytahtımızın Qarr Kulif köçesinin 92-nji jaýynda yerleşýän Ýaş Türkmenler binasynyňky Arzu Haly dükany size ajaýyp haly önümleriniň dürli görnüşlerini hödürleýär. Biziň ähli haly önümlerimizi vilayet şahamçalarymyzdan hem satyn alyp bilersiňiz. Bahalar hallara görä dürlüdür. Telefon belgilenmez 863 91 28 82 862 66 11 00 75 38 75 Arzu Haly dürlü baha.
Hormatly prezidentimiz arkadagly gahryman serdarymyzyň Türkmenistanyň betaraplygy, parahatçylygy we inançmagyň aýdyn ýoly atly kitabyndan. Her bir insanyň özüne mahsus häsiýetiniň, tebigatynyň bolşy ýaly her bir halkyň gadymdan beri dowam edip gelýän aýratyn häsiýetleri we öz bolşylygy bardyr. Bu häsiýetler asyrlar boýy emele gelip, nesilden nesile geçip halkyň ruhu keşfini şekillendirýär. Halklar taryhda esasan öz häsiýetleri, däp dessurlary bilen tanalypdyr. Milli gymmatlyklary bilen ýatda galypdyr. Öňler türkmenleri dünýä tanadan beýik häsiýetler hakynda söz açylsa, olaryň hersini birin aýratyn nykta düşündirmeli bolupdyr. 20-nji asyryň ahyryny dünýä jar edilen täze bir syýasy ýörelgi hemde onuň 21-nji asyrdaky aýgytlyk adamlary türkmen halkyna mahsus häsiýetleri bir söz arkaly hem beýan edip bolýanlygyny görkezdi. Ol hemişelik betaraplyk derejemiz. Türkmen halkyna mahsus bolan ähli beýik häsiýetleri özüne jemleýän oňyn betaraplyk. Geçen 3-10 ýylyň dowamynda türkmen betaraplygy, sevitde parahatçylygy, howpsuzlygy pultalanyrmagyň wajyp şertine öwrüli. Halkymyzyň belent insanperwer ýörelgelerine esaslanýan hemişelik betaraplygyň taryhy, parahatçylyk, howpsuzlyk, durnukly ösüş ýaly umumy adamzat gymmatlyklaryny ilerletmek bagatda milletler bilelişigi bilen hyzmatdaşlygy ýygydarly berkitmeň şanly wakalaryna beslenen şöhratly ýola alamatlanýar. Halkara parahatçylyk we inançmak ýyly diýilip eglan edilen 2025-nji ýylda bolsa, biz watanymyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kararnamalary bilen 3 gezek ikrar edilen hemişelik betaraplyk hukuk derejesine eýe bolmagymyzyň 30 ýyllygyny uludan bayram edýär. Gahrman arkadağımyzyň parahatçylyk geljege iň mukaddes mirasdyr diýen sözleriniň aňarsyna çuňur many, ummasyz taryh bar. Ata-babalarymyz müň ýyllyklyň dowamynda bu gymmatlygy gorap, berkidip bize ýetirdiler. Bizem onu goramaly, hassa berkitmeli, geljek nesillere arysy we bökdenşsiz geçirmeliler. Parahatçylyk güýçdir. Iň beýik güýç ýaragda däl, diplomatiýada, gorku salmakda däl, özara düşünşmekde, bölmekde däl, birleşmekde. Parahatçylyk bu çynlakay ruhy ahlak we insanperwer güýçdir. Parahatçylyk wezipedir, borçdyr. Biziň her birimiziň türkmen raýatlarynyň, ýaşullaryň, ýaşlaryň, eneleriň, atalaryň, muallimlaryň öz ornumyzda parahatçylygy goramak, berkitmek, ýaýratmak borjumyz bar. Bu gymmatlyň öňünde her birimiziň uly jogapkärçiligimiz bardyr. Parahatçylyk geljekdir. Diňe parahatçylyk bolanda adamzat öz başarnyk mümkinçiliklerini doly açyp biler. Ilim we sungat güllä basar. Halklaryň arasyndaky dostluk berkär. Her çagy bagtly we awadan geljege umyt bilen seredip biler.
Salam ýene hormatly adamlar. Garaşdaki meşelik bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşimde başlaýar. Käderse hormatly prezident bilen garaşdaki meşelik bir tarap Türkmenistanyň dewlet senagaty we geologiya işgärlerini iýbirin gutlugy bilen tanışýar. Hormatly nevitçiler, gaýatçylar we geologlar, Tiday garaşdaki meşelik bir tarap watanymyzda geňden belinilýän neft senagaty we geologiya işgärleriniň güni bilen tüýsürükden gutlaýan. Tidaň ahlakly we tutun ýerli zähmetiniň netijesinde ykdysadyetimiziň neft gaz podugyny uly üstünlikler gazanylýar. Podugda anyp barlyana toplumdaýyn işler ýurdumyza uglewadaro serişdeleriniň gorlary boýunça dünýäniň öňde barça döwletleriniň hatarnaky ornuny berkitmäge ýardam edýär. Bize bu gurdaky halkara derejesindäki ýeri taslamalara badalga bermek bilen uglewadaro serişdeleriniň elkinji nowatda halkymyzyň eşelti durmuşyna, geljek nesillerimiziň hemde goňşy döwletleriň halklarynyň awadançylygyna hyzmat etmegine gazanmak uğruna möhüm wezipeleri öňde goýýar. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň tagalary esasyna 2009-njy ýylyň 14-nji dekabryna Türkmenistan Hatay halkara gaz geçirjisi açylyp ulunulmaga berilip, taryhyň sahypalaryna altyn harpler bilen ýazylan şol senäniň ýurdumyzda neft gaz senagatyny we geologiya işgärleriniň güni hökmüne belenilmegi öz borçly mazmuna eýe bolup, berkarar watanymyzda ähli ular boýunça sadaşykly ösürmek bilen kabul edilen milli we döwlet maksatnamalarymyza laýyklykda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni ýurdumyzda ýere senagat toplumlaryny gaz geçirji ulgamlary döretmek, geljek uly bolan neft gaz ýataklaryny özleşdirmek babatda öňde goýulan sepketlere ýetmek üçin giňerimli işler alınıp barýar. Diýärmiziň durly künjeklerine täze neft gazly ýataklaryň açylmagyny Türkmenistan Hatay günnogor günwatar gaz geçirjilerini gurulşy alınıp barýan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan halkara gaz geçirjisiniň taslamasyny pudokda gazanlan üstünlikliň hataryny görkezmek bolar. Halkara parahatçylyk we anaşmak ýylyny Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň bu taslamanyň möhüm böleginiň arkadagyň ak ýoly bilen Serhedawat Hirat gaz geçirjisiniň gurulşygyna ak pata bermegi, ýurtumyzyň uzak möhletleýin ösüşini kuwatly itergi bermege hemde sebitde durnukly ösüşi öpçün etmege agrarlygymyzyň nowataky misalyny öwürlep. Gadarly nevitçiler, gaýatçylar we geologlar Türkmen geologlarynyň ahlakly gözlegleriniň netijesini ýüze çykarlan ýalňyç serişdeleriniň gorlary boýunça dünýäde öňdäki ornunyň birini eýleýän galkynyş gaz käniniň ýurdumyz hemde sebit üçin ören uly ykdysady ähmiýeti bar. Bu käniň tapgyrlaryny özleşdirmegi Türkmen tebii gazyny halkara bazarlaryna iýermeň germini giňeltmekde täze mümkinçilikleri açýar. Häzirki döwürde Türkmen energiýa serişdelerine isleg bildirilýän ýurtlaryň sany barha artýar. Dünýäweli kompaniýalar we halkara maliýe düzümleri tarapyndan bu gurda ýurdumyz bilen hyzmatdaşlygy ýola goýmaga, maýy goýumlaryny gönükdirmäge uly gazaklanma bildirilýär. Hazar deňziniň Türkmen bölegine ýerleşýän ygtyýarlanyrlan deňiz toplumlaryny netijeli özleşdirmek babatda amatly maýy goýum gurşawynyň döredilmegi özüne çekijiligi bilen tapawutlanýar. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2020-2028-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmek maksatnamasyna hemde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2020-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmek milli maksatnamasyna laýyklykda ýurdumyzyň neft gaz senagatyna önümçülüň derejesini hasam ýokurlandyrmagy gönükdirilen toplumlaryň şäherleri amala aşyrmak gözüňünde tutulýar. Tebii serişdeleri ören baý diýärmizde neft gazly ýataklaryň üstünlikli özleşdirmegi bu gurdaky işleriň ýokary depkine alınıp barýanyny görkezýär. Neft gaz ýataklary özleşdirilenini uglewadaro serişdeleri çykarlanna, gaýtadan işlendenini hemde sarp edijilere iýerlenine daşky gurşawy aýawly saklamaň talaplaryny berja etmek, şol işleri ýokary ekologiýa kaýdalaryna laýyklykda amala aşyrmak, şeýle-de şolaryň howanyň üýtgemegine täsirini peseltmek öňde durýan möhüm wezipelerdir. Neft gaz pudugynyň we geologiýa işgärleriniň öňde barça dünýä tejribesini özleşdirip, Türkmenistanyň bu gurdaky boşnamalaryny ýerine ýetirmäge mundan beýlekde münasip goşunyklyklaryna berkinanýan. Hormatly neft gaz senagaty we geologiýa pudugynyň işgärleri garaşdyk hemeşelik bir tarap Türkmenistan öz tebii baýlyklaryny diňe bir milli bähwitlere däl eýsem sebit we dünýä halklarynyň awadan durmuşyny öpçün etmäge hem gönükdirmäge çalyşýar. Şoň görä pudugyň eksport mümkinçiliklerini diversifikasiýa ýol bilen ösürmek, köp ugurly tur we geçirjiler ulgamyny döretmek döwletimiziň energetika syýasatynyň eler tutulýan ugurlarynyň biridir. Biziň geçirýän bu işlerimiz energetika howpsuzlygymyzy öpçün etmäge sebitin ýurtlaryny
ýurtlarynyň awadançylygyny, ykdysat taýdany durnukly gorşawy emele getirmäge gönükdirlendir. Bede bu gurda Alparyan ýeşermidi geljekde hem dowam etdireriz. Hormatly nebitçiler, gaýatçylar we geologlar, sizi Hüner bayramyňyz bilen ýene bir gezek tüýsürekden gutlaýan. Siziň ähliňizde berkjan saglygyny, maşgala awadançylygyny Alparyan ýeşeriňizde uly üstünlükleri arzu edýän. Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Häzirde hormatly prezidentimiň adyna gelen gutluglar bilen tanşadýas. Bu gutlugda şeýle diýilýär. Onuň Al-Hidereti Türkmenistanyň prezidenti Jenab Serdar Berdimuhammedow. Hormatly Serdar Gurbangulyewicz, ýurduňyň hemişelik betaraplyk hukuky ýagdaýynyň halkary derejesinde ikrar edilmeginiň 30 ýyllyk münasibeti tüýsürekden gutluglarymy kabul ediň. Siziň başlanyňyzda durmuşa geçirilýän parahatçylyk söýjülükli daşar siýasat Türkmenistany dünýä giňişligine uly awray getirdi hemde Merkezi Aziýa we Hazar deňte sebäplerini howpsuzlygy we durnuklylygy öpçün etmeňe möhüm şertini öwürlep, bize Türkmenistan bilen çuňlaşdyrylan strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna ýokary baha berýäs. Belelikdäki tagallalarymyz bilen bu gatnaşyklary dostlukly halklarymyzyň bähwidine puwtalandyryljakdygymyza berk inanýan. Hormatly Serdar Gurbangulyewicz, size berkjan saglyk döwlet ýeşiňizde üstünlikleri Türkmenistanyň ähli raýatlaryna bolsa bagtyarlyk we awadançylyk arzu edýän. Hormatly Makbulen Vladimir Putin, Russiýa Federatsiýasynyň prezidenti. Bu gutlugda şeýle diýilýär, onuň Al-Hidereti Türkmenistanyň prezidenti Jenab Serdar Berdimuhammedow. Türkmenistanyň başlangyjy boýunça şu ýyl Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly diýip aglan edilip. Bugün Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň aglan edilmegine 30 ýyl dolýar. Bu şanda sene başlanan parahatçylyk we anaşmak forumunyň üstünlükli geçirilmegi bilen size tüýsürekden gutlaýan. Hatay hemde Türkmenistan özara bähwitli hyzmatdaşlyk hemde garaşlarynyň gabat gelmegi bilen baglaşylan ýakyn dost we hyzmatdaşlar. Bize Türkmenistanyň Alparyan hemişelik betaraplyk siýasatyny berk gollaýas, halkara we sebit durnuklylygyny öpçün etmege, dünýäniň durly ýurtlarynyň belelikdäki ösüşine ýardam bermege gönükdirilen ýeşçiň tagallalaryna ýokary baha berýär. Ähli umumy wehimleriň barha artýan döwründe parahatçylyk we anaşmaň ähmiýeti barha artýar. Adamda taryhy halkara ýagdaýyň çyşyrymlaşdygyça raýdaşlygyň we özara gollaw bermeň şonçada wajypdygyny görkezýär. Parahatçylygyň ýetmezçiligini özara hormat goýmak, anaşmak we düşünşmek bilen dolmaly. Öz ygtyýarly deň hukuklylyk halkara parahatçylygyň özünidir. Ähli ýurtlara berik-berige hormat goýmalylar hemde öz bolşly aýratynlyklaryny saklamak bilen sadlaşykly ýaşamalylar. Birleşen Milletler Guramasynyň awraýly we ornuny ýygderli gorap, gapma garşylyklary diňe parahatçylykly ferişdeler bilen çözmeli hemde başgalaryň hasabyna bähwit aramaň garşysyna çykmaly. Anaşmak ýetmezçiligini belelikde geňeşmek, belelikde gurmak we belelikde peýdalanmak ýörelgeleri esasyna ýeňip geçmeli. Anaşmak halkara gatnaşyklarynyň iň möhüm şertidir. Halkara hukugynyň howanarlygyna adalatlyligi öpçün etmek, raýdaşlygy puwtalandyrmak we köp taraplaýyn hyzmatdaşlyk etmek zerurdur. Ähli umumy gün tertibi kemeleri bilen belelikde aranyp maslahatlaşylmalar, halkara düzgün tertip belelikde goralmalar. Dolanýaryşyň netijeleri bolsa dünýäniň ähli ýurtlarynyň halklarynyň bähwidine, halkara anaşmaga dekeltmeň hatyrasyna hemmelere el ýeterli bolmalylar. Ýakynda men ähli umumy dolanýaryş başlangyjy bilen çykyş etdim. Dünýä dolanýaryş ulgamyny özgörtmek we kämilleşdirmek üçin Hatay nusgasy bilen tanışdyrdım. Hatay adamdadyň betew ykbal bileşigini döretmeň bähwidine, belelikdäki ösüşi gazanmak üçin ähli ýurtlar bilen parahatçylygy öpçün etmek ýeşine birleşmäge gyzyklanma bildirýär. Xi Jinping Hatay Halk Respublikasynyň başlygy. Garaşda aty watanmadan hemişelik betaraplygynyň 30 ýyllyk şanly senetiniň we halkara betaraplyk günüň bayram edilýän günlerini Birleşen Milletler Guramasynyň Bilim, Ilm we Medeniýet meselleri boýunça Guramasynyň edarasinden hoş habar gelip gowuşdy. Bu bolsa ýurdumyz we halkymyz üçin bayramçylyk günleriniň şatlygyny hasam artdyrdy. Ýakynda Hindistan Respublikasynyň New Delhi şäherine geçirilen UNESCO-nyň maddi däl medeni mirasyny goramak boýunça hökümet ara komitetiniň 20-nji meclisiniň dowamında Türkmenistan tarapyndan öňe sürülen
bilen Türkmen alaway itlerini ösürüp yetiştirmek däpleri atly hödürnamasyny adamzadyň maddi dälmeden mirasynyň görnükli sanawyna gerizmek hakynda bir agzdan çözgüt kabul edildi. Munyň özi dünýäniň medeni mirasyny uly goşan halkymyzyň Türkmen alawaylaryny ösürüp yetiştirmek we köpeltmek ýörelgelerini munun beýlekde dünýä ýaymak boýunça zerur çärelen geçilýändiginiň suwtnamasyr. Alınıp barılan işlerin netijesini UNESCO-nyň mirasynyň awrela sanawlaryna ýurdumyzyň bir näçe milli gymmatlyklary gerzili. Ine bolsa bu görnükli sanawyň ösü Türkmen alaway itlerini ösürüp yetiştirmek däpleri atly ikrarnama bilen ýetirildi. Munyň özi gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň Türkmen alawaylaryny ösürüp yetiştirmek, köpeltmek, arasy ganylygyny saklamak, onuň halkymyzyň hakyky dostlugyny, meşhurlygyny dünýä ýaymak baradaky edýän taýsy tagallalarynyň netijesidir. Şeýlelikde bu ajaýyp waka bilen gahrman arkadamyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy, bütün Türkmen halkymyzy tüýsürekden gutlaýas. Goý gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun, tutumly işleri hemişe rowat bolsun. Şuňunlar hormatly prezident bilen Türkmenistanyň betaraplygy, parahatçylyk we anaşmaň aýdyň ýoly atly täze kitabynyň tanışdyrlyş dawarlary uly rowaşyklar bilen dowam edýär. Matmuladnak Milli Täze Drama Teatryny ýurdumyzyň medeniýet ulgumy tarapyndan geçirilen dawarly maslahatda arkadaly gahrman serdarymyzyň täze kitabynyň halkymyz üçin öz oşly bayramçylyk sowgadyna öwrilen baradaky çykyşlara giň orun berildi. Hormatly prezident bilen täze kitabynyň tanışdyrlyş dawarasy Türkmenistanyň betaraplygy, parahatçylyk we anaşmaň aýdyň ýoly atly edebi sada kompozisiýanyň görkezilmegine maşany. Matmuladnak Milli Täze Drama Teatrynyň artistlaryny ýerine ýetirmeklerini arkadaly gahrman serdarymyzyň täze kitabyna beýan eden pikirlerini esaslanyp taýýarlanan dörejilik çykyşyny berkarar watanymyzyň hemişelik betaraplygynyň şany 30 ýyllyk bayramçylygynyň giňden bilinýän halkara parahatçylyk oynaşmak ýoluna ýurdumynyň durmuşyndaky şöhratly wakalaryň bagtyar watandaşlarymyzy benet maksatly beýik işleri oklanýar. Türkmenistanyň goňşy we dünýä döwletleri bilen özara beýikli hyzmatdaşlyklary, dostlukly gatnaşyklary ýygydaly ösdürýänligi, betarap Türkmenistanyna dünýäde ählumumy parahatçylygy pogtalandyrmak, halklaryň arasynda dostlugyny gatnaşyklaryny netijeli häsiýetde ýygydaly ösdürmek ugruna anyp barýan giňgerli işleriň barhara başlanýanyny sungatyň täsirli dil arkaly tomaşaçylara ýetirildi. Sonra aýdym saly dawaralamasatda çykyş edenler ilki bilen gahrman arkadamyzy we arkadaly gahrman serdarymyzy Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň 30 ýyllyk şany senetiniň we halkara betaraplyk gününiň giňden dawaraly belenip geçilmegi şeýlede paýtagtymyzda dünýä jemgyýetçiliginiň üns merkezinde bolan uly halkara wekilçilikli ýygy forumyň üstünlükli geçilmegi hemde nurany sene münasibetli hormatly prezident bilen Türkmenistanyň betaraplygynyň 30 ýyllygyna atly Türkmenistanyň ýubiley medali we ýadygarlyk nyşany toplum bilen fiýlanmagy hemde döwlet başçylygymyzyň Türkmenistanyň betaraplygy, parahatçylyk we anaşmaň aýdyň ýoly atly täze kitabynyň çapdan çapma münasibetli tüýsürekden gutladylar. Çykyş edenler ýyry senäniň we şany wakanyň öň siratyna betaraplyk siýasatyna esaslanýan çuňur siýasy, taryhy, durmuş ykdysady, ruhy medeni we insan-perwer ähmetli döwrewap pikirlenişe dayanýan giň dünýä garaýşly mazmuny özüne jemleýän şeýle ajaýyp eseri halkymyza peşkeş edenligi üçin hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza tüýsürekden hoşaýlyk bildirip galamynyň geljekde de ýiti hemde öňürjilikli bolmagyny arzu etdiler. Beýlenşäli garaşsyz watanymyzyň ötü şarkaly parahatçylyga dayanýan dünýäde hoşniýetlik, dostlugynyk ýöregelerini dawaralanýan daşary siýasaty hemişelik betaraplyk derejesine dayanýar. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan hemişelik betaraplyk derejesi 3 gezek ikrar edilen dünýädäki ýeketek döwlet hökmüne Türkmenistan halkara giňişlikde dünýäniň syýasy jemgyýetçilik durmuşyna adamdadyň bagtyar we awadan durmuşynyň hatirasyna möhüm başlangyçlary öňe sürýär. Hormatly prezident bilen Türkmenistanyň betaraplygy, parahatçylyk we anaşmaň aýdyň ýoly atly kitabyna da şu hakykat aýdyň beýan edilýär. Kitapda Türkmen betaraplygynyň gadymy gözbaşlary, taryhy ýahmeti, döwletimiziň betaraplyk syýasy, halkara hukuk derejesiniň häzirki zamanyň derwayt meseleläriniň aýdyňlaşdyrylmagyna netijeli çözülmegine orny düýpli açylyp görkezilýär. Şeýlede onna garaşy Türkmenistanyň daşary syýasy we ykdysady gatnaşyklarda eýilýän işleň orny, ählumumy wezipeleri çözmek bilen bagly başlangyçlary giňişleýin tejerliýär.
Hemişelik bir taraplamyň ähmeti dünýäde parahaçlygy we anaşmagy üpşet we gönükdirlen taryhy başlangyçlar beýan edilýär. Ýurdumyzda ýeten bilen sepketlermeden gazanan üstünliklerimiz jemjenlenýär. Şunun bilen baglanykda bir ajaýyp eser, halkara parahaçlyk we anaşmak ýanyna Türkmenistanyň hemişelik bir taraplanyň 30 ýyllyk nurana toýuna münasip sowgatdyr diýip çykyş edenler bu soňçlan belediler. Bir mukaddes kitap bizim 30 yılki geçen yolumuz yine de asırları aşıp gidecek baktımız şu mukaddes kitapta cemlep mehriban, kahraman, arka dağlı Serdar oğlumun jowhur kalbinden çıkan gelecekte Türkmenin dowamaty asudy, parahat, agdybir, ceviz, nurly, şökleli günlüň barlygyndan gurrun açýan, ýürek açýan mukaddes kitap. Üç gezek ýurdumyz bir tarap bolmaklyk, oň arkasynda arkadagy var. Onuň arkasynda arkadagly gahrman Serdar ogly var. Ne şun saýasynda biziň gözlerimiz açylyp, dünýäň ýüzüni görmeklik, dünýäň ýüzüni parahatçylyk, ak kepler fiýaly parahatçylygy boşlukçy bolup aýlanmak. Inha biziň bir taraplygymyzyň ýetiren beýik derejesi, arkadagy Serdarym dünýäň ýüzüni özüniň tahawatly gollaryny ýaymak bilen, dünýäň ýüzüni boşlukçy parahatçylygyň ak kepdersi bolup dünýäň ýüzüni parahatçylyga çagyryp bilýän beýik insan hiç bir ýurtda da ýok. Ýurtda adamyň bagty näme? Dünýäň ýüzüniň gymmatlygy bilen, dünýäň ýüzüniň kuwatlygy bilen anyp bolmaýan asman asudalygy, ýurt parahatçylygy. Ana şo biziň başymyzyň täji iki tane beýik goşagany gahrmanymyz. Halkym diýip duran gahrman arkadagly Serdaryň ömürleri uzak bolsun, janlary tag bolsun, başlary dik bolsun, ýurtlar awadan, asmany asuda bolsun. Ya Allah, hagulara gelir, tetilenire, toyoya gelge betilenip. Hagulara gelir, tetilenire, toyoya gelge betilenip. Arkadagly Serdarym toyu tutuyara, qadalaytsak hevetlenip. Arkadagym toyu tutuyara, qadalaytsak hevetlenip. Şöhratide, şantide ya beýige arkadagymyz. Şöhratide, şantide ya arkadagly Serdarym. Arkadagly Serdarym. Mazmuny bir kitapda türkmen, ingliz we rus tillerine jemlenen eser 9 bölümden ibaretdir. Hormatly prezidentimiň täze kitabynyň bir taraplyk türkmen paýkasynda bir taraplyň taryhy köklerini nazar aýlap, Türkmenistan Birleşen Milletler Oramasy netijeli hyzmatdaşlygyň baý tejribesi, parahaçlyk we anaşmak döwrüň derwaýatlygy, bir taraplyň insanperwer ölçegi, Türkmenistanyň açyk gapylar siýasaty, 21-nji asyr Türkmenistanyň geosiýasy we geoiqtisady strategiyasy, parahaçlyk türkmen sivilizasiýasynyň beňady diýen bölümleriň 8-sinde beýan edilen mazmun, her kadaman dünýä siýasatyna öz boşly ýoly saýlan Türkmenistanyň bir taraplyk siýasatynyň çuňur seljermesine başlanýar. Halkymyzyň parahaçlyk söýjilik felsefesiniň taryhy kökleriniň gadymetiň jümmüşine uzayan baradaky pikirler açylyp görkezilýär. Ýurdumyzyň dünýäniň dörli döwletleri awraýly halkara guramalary bilen iki taraplaýyn we köp taraplaýyn esasy ýoly goýulan hyzmatdaşlyk üçin hemişe açykdygy barada giňişlen maglumatlar beýan edilýär. Arkadaly gahrman Serdarymyň täze kitabyna parasatly beýlenşi ýaly türkmen halky üçin bir taraplyk biziň taryhymyzyň, medeniýetimizin, ruhumyzyň we milli häsiýetimizin tebigy dowamydyr.
Türkmenistanyň bir taraplygy bir işçiň önämli öz taryhyna we gymmatlyklaryna esaslanýan şolar wagtyň özünde halkara jemgyýetçiligi dol açyk we hyzmatdaş bolan parahatçylyk siýasatydyr. Şonuň bilen baglykda arkadaly gahrman serdarymyň täze kitabyny bu işiň ezid halkymynyň beýik häsiýetleriniň hem-de onuň gowunçly netijeleriniň bir beýanyda berilýär. Türkmenistanyň parahatçylyk feýjiliginiň taryhy kökleri, halkymynyň beýle häsiýetleri we ahlak düşünjeleri, medeniýetde, sungatda durmuş ýöreglerini, parahatçylygyň keşpleri, Türkmenistanyň häzirki zaman bir taraplygynyň döwlet siýasaty hökmüne kemale gelşi, hem-de iş ýüzünde durmuşa geçilşi. Türkmenistanyň bir taraplygynyň halkara gatnaşyklar ulgamynyňky orny şeýlede geljegi bilen tanışmak istegi eseriň içinden ýol görkeziji hökmüne eriş argyş bolup geçýär. Şoňa görä tanışlyş dawratynyň dowamyna täze kitabyň mazmuny baradaky çykyşlaryň bu eserden bölekleri mysal getirilmegi arkaly beýan edilmegi hasa täsirli boldy. Hormatly prezidentimiz, arkadaly gahrman serdarymyzy, sizin ähliňiz, ähli türkmen halkyny, arkadaly gahrman serdarymyzyň, hormatly prezidentimizin halkymyza sowgat eden Türkmenistanyň bir taraplygy, parahatçylygyň we anlaşmagyň aýdyn ýoly atly täze kitaby bilen tüýsürekden gutlaýan hormatly prezidentimizin şonuň ýaly ajaýyp soňur mazmun kitaplarynyň höwrünün köp bolmagyny arzu etýär. Haçanla adamlar durmuşy bir zada ýitirir urluk dörenni beýik gerçekler, beýik eserler, beýik wakalar ýüze çykýar. Hormatly prezidentimiziň täze kitaby şonuň ýaly aýratynlyklary, ýagny döwrüň derwäýs meselelerine, möhüm sowallaryna takyp jogap tapyp berip bilýänligi üçin edil şol ruha laýyk gelýän beýik eserleriň bir hökmüne görüp bolýar. Hormatly prezidentimizin täze kitabyna türkmen bir taraplygy hakyna, onuň taryhy, kökleri hakyna, şuun köwünnäki ähmiýeti hakyna hem-de geljeginde gönügen ädimler hakyna öýren çuňgurmany sözler, pikirler beýan edilýär. Çuňgur paýhaslar we özüm bu kitabyň bir syýasy kitap däl, eýsem durmuşy ähli taraplaryny öz içine sygdyryp bilen, öz içine siňdirip bilen kitapdyr. Hormatly prezidentimiz kitabyň öz içinde de ilkin sahypalaryny aýtýar. Bu kitabyň taryhy, syýasy ýa-da medeni kitap däl. Bu türkmen bir taraplygynyň janly keşfidir. Onuň geçmişiň köklerinden häzirki günüň üstünlüklerine we geleceğin umutlarına tarap ýoly salynan giň teswirdir diýär. Ýagny şu kitabyň içinde türkmen halkyny taryhyny dowamyny bezäpde beýgelip gelen häsiýetler, durmuş wakalary, taryhy, hakykatlar we hakydalar hakyna giňişleýin beýan edilýär. Hem-de häzirki döwürdäki amala aşyrylan işler hem-de gelecekde yerine yetirmeli işler hakkında giňişleýin beýan edilýär. Hormatly prezidentimiz şu kitabyň üstüne gönden onu türkmen halkyna, her bir türkmene mahsus bolan dünýä garaýşan beýan etýär. Şonuň üçin bu biziň halkymyzyň döwlete, dünýä we özüne bolan garaýşlarynyň beýanydyr diýip aýtýar. Kitabyň jemleýiji bölüminde agzybirlik perişte hakkında bir urawaýaty getirýär. Hem-de şol urawaýatyň üstü bilen halklaryň arasyna ýa-da adamlaryň arasynaky agzybirligi berkitmegiň ýollary giňişleýin beýan edilýär. Ýagny şo urawaýatda aýtýar, bir bar ýarsy ýanyp duran otdan, ýarsy doňup duran buzdan bolan bir periştäni yaradyp, ýanyp duran ot buzy eredenok, doňup duran buzam oty öçürenok diýip iksan gapmagy zat bir göwrede kara bir göwrede bitewi agzybirlikde ýödara alalaşyp ýaşap ýörýär. Bu periştäniň gije uny aýtýan ýekeje sözi we ýekeje dilegi we bir bar perwerdigar iksan gapmagy zat bir göwrede alalaşdyryp agzybyr ýaşadyşyň ýaly yüreklerine uçun ýaljak alalaşmak isleýi bar bolan adamlaryň, insanlary birek bilen jewitleşdir, agzybyr ýaşa diýip gije uny şon dilek etýär. Hormatly prezidentimiz şu urawaýatyň üstü bilen şeýle bir çuňur hat giňişleýin teswirleýär. Ýagny şoň ýerine beýan etýän ýerlerine şeýle diýär, daşyndan näçe kyn görünse-de iki tarapyň hem ýüregine uçun ýaly alalaşyk isleýi bar bolsa, olaryň häsiýetleri ýumşak, gatnaşyklary gowlaşyp biler diýär. Bir de şonuň ýaly ajaýyp kitaplary sowgat etýän çuňur many mazmunlary bilen düşünjelerimiz baýlaşdyrýan hem-de täze eserleri ýazmagy ruhlanýan türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadamyzyň, hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag
ömürlerinin uzak bolmagyny, il yurt ähmetli dünýä ähmetli işleriniň hemişe urawaç almagyny arzu etýär. Sag bolun. Ilki bilen sizin ähliňizi, hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň bitaraplygy, parahatçylyk we inançmaň aýdyň ýoly atly täze kitanyň neşr edilmegi bilen tüýs ýürekden gutlaýan gahrman arkadağymyzyň hem de arkadagy gahrman serdarmyzyň galamyň ujunyň ýitip bolup, şeýle ajaýyp kitaplaryň hem höwrüniň köp bolmagyny arzu edýän. Hemen de ma'lum bolşýaly, türkmen halky kitaby aýratyn gymmatlyk paýhat çeşmek hasaplaýar. Kitap ähli ýaşdaky adamlaryň aýratyna çağalardyr ýetginjekleriň köp ugurly ilmli bilimli bolmaklary, şeýle de ukyp başarnyklaryny has ösürmekler üçin ören ähmiýetlidir. Gahrman arkadağymyzyň hem de arkadaly gahrman serdarmyzyň ajaýyp eserleri bolsa, ähli halkymyz aýratyny ýaş nesiller üçin watan söýjülük mektebi bolup durýar. Gahrman arkadağymyz kitap adamzadyň köňül nagşdyr. Ol meden gymmatlyk hökmüne, ruhu baýlygy urulup, adamlaryň ýüreklerine ýol salyp bilýär diýip ören jaýdar bellek geçýär. Bu ajaýyp kitapda halkymyzyň parahat söýjüligi, hemişelik bitaraplygymyzyň beýik ýörelgeleri öz beýanyny tapýar. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň bitaraplygy, parahatçylyk we inançmaň aýdyň ýoly atly täze kitabyny Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 3 gezek ikrar edilen hemişelik bitaraplygymyzyň ähmiýeti, dünýäde parahatçylygy, inançmaň gora saklamaň, taryhy jähleriniň öz beýanyny tapýanlygyny bu ýsönç bilen nyktaýar. Biz şeýle ajaýyp kitaby ýaş nesilleriň arasynda wagt etmekde. Şu ajaýyp kitabyň üstü bilen hemişelik bitaraplygymyzyň halkymyza eçilen miweleriniň durmuşymyzyň her bir jähtine öz beýanyny tapýanlygyny, Türkmenistan döwletimiziň gyýyska wagtyň içinde dünýä jemgyýetçiligine alalaşdyrjy merkez hökmüne bitiren beýgi işlerini, geçen 30 ýylyň dowamyna ýurdumyzyň ýeten belen tepkitlerini, şeýle de halkara derejesine awraýmyzyň belende göterilmegini, bu ýsönç bilen ýaş nesillere wagt etmek, şeýle de şular ýal ajaýyp kitaplaryň üstü bilen olarda watan söýjülük, agdy berlik, parahat söýjülük, dostlugynyk ýal oňatkylyk häsiýetleri terbiýelemek boýunça öz paýymyza düşen wezipäni mundan beýläkem üstünlikli alyp barars. Pursatdan peýdalyn biz ýaş nesillere görülle mektep bolup, şular ýal ajaýyp kitaplar peşkeş berýän gahrman arkadağymyza, arkadaly gahrman serdarmyza kitapxanaçylaryň adyndan tüýs ýürekden sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadağymyzyň, arkadaly gahrman serdarmyzyň galamyň uju ýitip bolup, şeýle ajaýyp kitaplaryň höwri köp bolsun. Belen şäle bir taraplyk müňillik parahatçylyk diýip desturnyň häzirki zamanda daşary syýasy görnüşindäki beýanydyr. Taryhy tejribemiz, medeniýetimiziň ruhy gymmatlyklarynyň halkara hukuk tarapyndan ikrar edilmegidir. Halmatdaşlygyň, feudanyň, medeniýetiň ýolunyň has netijeli bolýan onyň jar edilmegidir. Türkmenistan ähli döwletleri bilen dostluklar tanışyklary ýoly goýdy. Tewitde parahatçylygyň kepiri boldy, energetika we ulak taslamalaryny durmuşa geçirdi. Birleşen Milletler Guramasyna möhüm başlangyçlardan çykyş etdi. Diýmek, türkmen bitaraplygy işçiň, anamly, agtywary syýasatlar. Parahatçylyk bu ruhy güýjüň, ahlak beýikligiň, insanperwer paýhatlygyň alamatydyr. Arkadaly gahrman serdarymyň täze kitabyna şeýle sözler dawrat nazar tarapyndan galyby joşgunlyk we dowamly il çarpışmalar bilen kabul edildi. Kitabyň halkara parahatçylyk oynaşmak ile taryhy resminameler, gutluglar, çykyşlar atly ahyrky 9-njy bölüminde ýurdumyň bitaraplyk ýyllary içinde ýola goýan gatnaşyklaryna, hormatly prezidentimiň halkara forumlarda eden çykyşlaryna we iki taraplaryň hem de üç taraplaryň esasy baglaşylan halkara alalaşyklara möhüm orun berilipdir. Çykyş edenler arkadaly gahrman serdarymyzyň halkara bitaraplyk günüň öňü sirasyna halkymyza bayramçylyk münasibetli sowgat eden Nowataky kitabynyň syýasy we ykdysady ulgamda işleýän hünärmenler, diplomatlar hem de halkara hyzmatdaşlygynyň möhüm meselelerini öwrenýän alimler, jurnalistler üçin gymmatly gollanma hökmünde niýetlenenligini bellediler. Kitabyň tahypalaryna şekillenir sunumatynyň dorly eserleriniň suratlary ýerleşdirilip, eseriň bedek aýratynlyklaryna möhüm ähmiýet berilipdir.
Döwlet başlamynyň täze kitaby türkmen halkynyň insan perwer ýöreglerini esasy ugra dinýän bir taraplyk hukuk derejesiniň ähmetine hassa giňişlen düşünmeň aýdyn gollanmasy bolup hyzmat eder diýip şykseden aýtdylar. Hemde watamynyň hemişelik bir taraplarynyň 30 ýyllarynyň hormatyna şeýle ajaýyp eseri sowgat eden üçin arkadaly gahrman serdarymyzda tüýsürekden hoşallyk sözleri dowamly ýaňlandy. Dawaranyň ahyryny gatnaşyjylar hormatly prezidentimiň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Şeýle alkyşly sözler bolsa, dawaranyň jemleje çykyşy hökmünde ýerine ýetirilen arkadaly serdary türkmen halkyna şöhrat diýen belen teňli watançylyk aýdymy bilen saarlaşyky goşdy. Hemişelik bir taraplamydan şanda 30 ýyllyk münasibetli giňerimde geçirilen çäreler ýokary ruh belentlige beseni. Olarda bir tarap ýordumydan ösüşi öz beýanyny tapýa. Çäreleň ýordumydan devlet senagaty we geologiýa işgärleriniň bayramçylyk dawarlary bilen utgaşmagy bolsa aýratyn ähmiýetlidir. Ýurdumyzda giňden belenip geçilen şany tenek hemişelik bir taraplamadan 30 ýyllyk toý münasibetli ýurdumynyň çar günjünde geçirilen çäreler ýokary ruh belentlige beseni. Türkmenistanyň bilim ministrligi bilen magtymladan näki ýaşlar goramasynyň merkezi geňeş tarapyndan ýurdumyň umumy bilim berýän orta mekdepleriniň 8-nji 12-nji synplaryny okuyan okuwçylarynyň arasynda hemişelik bir taraplamadan meýweler diýen mowdukda düzme ýazmak boýunça oglan edilen dörejelik bäsešiniň jelmiş tapyr geçirildi. Onda yaş nesillerin tebiğat ekinlerini yuda çıkarmağı söylüş ve yazık enliklerini östürmeği hem de neticeli oku dörücülük işini ele almağı vavatında dörüdülen şartlar mümkünçlükler için gahrman arkadamda hem de arkadalı gahrman serdarında alkış sözlerini beyan ettiler. Magtymlada näki dil edebiyat we Milli Gol Ýazmalar Institutunda geçirilen ilmi amaly maslahat halkara bir taraply güni münasibetli edebi çeşmelerde türkmen bir taraplarynyň we döwlet gurmak ýöregleriniň beýany diýilip atlandyrly. Hemişelik bir taraplamydan 30 ýyl münasibetli paýtatymyzdaky Aşgabat şäher merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň guramagyna bugun toý donuny beslenip diýar şany bir taraplyk toýun toýlugy atly çäre geçirildi. Newt senagaty we geologiýa işgärleriniň güni münasibetli ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň Türkmengat, Türkmen Nev döwlet konsernining Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasynyň hemde ýagşyly Qaqay fadanaqy halkary Newt we Gaz universitetining bilelikde guramagyna Newtym ma Gazym ma dünýä içinde şanymy atly geçirilen bayramçylyk duşugam ýokary okunatlyga betlendi. Bayramçylyk dawarasyna çykyş edenler Berkara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüne halkara parakaçylyk ganaşmak ýerine türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamynyň başlangyjy we hormat prezidentimiň taýsy tagalary bilen watamyzda milli ykdysadyň esasy ulgamlarynyň biri bolan Newt podagyny köp ogurly ösdürmäge gönükdirilen işleriň hem de Türkmenistanyň Newt senagatyny ösdürmäň 2030-njy ýyla çenli döwür üçin maksatnamasyna beýan edilýän wezipeleriň ähmiýeti dogrusyna belirlediler. Dawaranyň dowamyna ýagşyly Qaqay fadanaqy halkara Newt we Gaz universitetiniň garaltyn aýdymsa toplanan çykyşlary oňatnyjlarda ýakynly duýgulary döretdi. Şany sene münasibetli ýaşlar gormasynyň Aşgabat şäher geňeşi hem onuň etrap geňeşler tarapyndan geçirilen çärelerim işen käsitli boldy. Şany sene münasibetli Ahal welaýatyna da çärelere giň gerimmerli. Ýordumyň Balkan welaýatyna da Newt senaty we geologiýa işgärleriniň güni münasibetli ýaşlar goramasynyň Balkan welaýat Balkana we Türkmen şäher geňeşleriniň ýaşlar goramasynyň Türkmen New döwlet konserniň şahamçatynyň Balkana we Newçilik orta günara komekde bilen bilelikde geçirilen aýdym sarly dawarlary ýokary okunatlyga betlendi. Bayramçylyk dawarlar Newt senagaty we geologiýa işgärleri hakda aladylar diýen gahrman arkadamyda we arkadaly gahrman serdarymyzda alkyş sözlerini aýtdylar. Lewap welaýatyna da Newt senagaty we geologiýa işgärleriniň güni münasibetli bayramçylyk çärelerine giň gerimmerli. Lewap welaýat kitapxanasynyň Denandar birleşeniň welaýat bölüminiň kärdeşleri ýakalşyklaryň welaýat birleşmesi bilen bilelikde guramaklaryna geçirilen dawarly maslahat Newt senagaty we geologiýa işgärleriniň gününe başlandy. Bayramçylyk maslahatyna çykyş edenler ýurdumynyň tebiği baýlyklary uglavadoro serişdelerini öýleşdirmekde we gaýtadan işlemekde. Watamyzda ýaýwananylan işler bu orda hormatly prezidentimiň parasaty döwlet syýasaty milli ykdysadyň depgini ösdürilmegine pudoň eýilýän münasip orny ulgamda ýetilen beren sepketlary barada täsirli gurrumlar edip türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyda we arkadaly gahrman serdarymda alkyş sözlerini beýan etdiler.
Hormatly adamlar, Norsoy ýurdumyzyň welaýetlerini we paýtagtymyzda Aşgabatda şu gün 14-nji dekabrda günüz boljak we barda Türkmenistanyň hidrometeorologiýa bardaklygynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkyn vilayatyny üýtgäp durýan bulatly howa bolup gargaçykly ýağış şagar ömürli bolmagy mümkin. Demirgazy günatardan tiýdigi sekundda 9-14 metr käýerlerini 16 metre çeni ýetýän şamaly ösür. Howa 6-11 gradus, kenarya etraplaryny 3-8 gradus maýl bolar. Ahal vilayatyny üýtgäp durýan bulatly howa bolup gargaçykly ýağış şagar ömürli bolmagy mümkin. Demirgazy günatardan tiýdigi sekundda 9-14 metr käýerlerini 16 metre çeni ýetýän şamaly ösür. Howa 5-10 gradus günortagyň nugry etraplaryny bolsa 15 gradus çenli maýl bolar. Mara vilayatyny üýtgäp durýan bulatly howa bolup azkem ýağış şagar ömürli bolmagy mümkin. Demirgazy günatardan tiýdigi sekundda 10-15 metre ýetýän şamaly ösür. Howa 12-17 gradus maýl bolar. Leva vilayatyny üýtgäp durýan bulatly howa bolup azkem ýağış şagar ömürli bolmagy mümkin. Demirgazy günatardan tiýdigi sekundda 10-15 metre ýetýän şamaly ösür. Howa 9-14 gradus günorta etraplaryny bolsa 19 gradus çenli maýl bolar. Daşod vilayatyny üýtgäp durýan bulatly howa bolup gargaçykly ýağış şagar ömürli bolmagy mümkin. Demirgazy günatardan tiýdigi sekundda 9-14 metr käýerlerini 16 metre çeni ýetýän şamaly ösür. Howa 0-5 gradus çenli maýl bolar. Paýtagtymyzda Aşgabatda üýtgäp durýan bulatly howa bolup ýağış şagar ömürli bolmagy mümkin. Demirgazy günatardan tiýdigi sekundda 13-15 metre ýetýän şamaly ösür. Howa 7-9 gradus maýl bolar. Ýurdumda 10 dekabr aýynyň 14-nä magnet hadisatynyň gowşak ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edidi watandaşlar gaşpasyny howanyň derejesiniň üýtgäp durýanlygyny nazar alyp, basyryň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berjaýyp meňde maslahat berýär. Mehribanlylaşar bulary berjaýetseňiz ýylyň islenip basyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşiň we jemleýäs berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlar döwseşir we senýä ähli söşleriň özününü bolsa halkyň behbidi bar, çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam çynir. Hoşda bolan edidileşir. Bitaraplyk diýmek awadanlykdyr. Durmuşyň lezzeti, dünýäň manysy, ömrüň rahatlygy awadanlyga tagzim eýler. Ulus ýylyň barysy. Bitaraplyk diýmek dostanalykdyr. Onuň mehri ýyladyp dur kalplary. Dostlyk doganlygyň beýik güýjünden bir sypyrada jemdir dünýä haklary. Bitaraplyk diýmek adalatlyktır. Ýollar ýörelgeler bolanda adil. Döwletiň awraýy belentdir munna. Giň jahannamyda goýular gadyr. Bitaraplyk diýmek erkanalykdyr. Sawa öwsmegi erkin ýerleriň, ýaşyl tuğuň, alasmanda pasyrdap, ýşyldysy, ak buğdaýly pelleriň. Bitaraplyk diýmek düşünüşmekdir. Mudam düşünmeli birek birege,
özara düşünüşip gatnaşyp ýörmek bereket getirer her bir ýylede. Bitaraplyk diýmek bagtyarlykdyr. Eziz arka dagyň ajaýyp döwri, sapaly durmuşyň eşretlerinden mizemez bagtlydyr insanyň ömrü. Bitaraplyk diýmek açyk kapydyr. Kalbymyz, ýolumyz hemişe açyk. Milli ýörürgämiz mehman seýerlik öýleri ýagtyldar şuwlasyn saçyp. Bitaraplyk diýmek nuranalykdyr. Nuranadyr arka dagyň at ýoly. Eziz arka dagyň paýhasy bilen arşa göterilýär türkmen ykbaly. Bitaraplyk diýmek sahawatlyktır. Hayır işler manasipdir sogaza. Arka dagyň hayır sahawat ýoly köňüllerde öwrlendir owaza. Bitaraplyk diýmek hyzmatdaşlykdyr. Döwletleriň ykdysady ösüşi, rızgal artar, hyzmatdaşlyk ösenne barhara başlanar ýurdun gülleşi. Bitaraplyk diýmek ılalaşykdyr. Kalbymyzda ýagşylygy oýarýan, ılalaşmak kynçylyklaryň açary aňymyzda paýhas bolup goýalýan. Bitaraplyk diýmek salamatlykdyr. Döwletli öýleriň bagtyarlygy, erkana durmuşy bagtly nesilleň adamlara gowluklan ýarlygy. Bitaraplyk diýmek kuwatlylykdyr. Ösüşlere beslen berkarar ýurdy. Ykdysady kuwatyndan watanyň gülleyişli beýik ýolumyz nurly. Bitaraplyk diýmek şöhratdyr, şandyr. Watanymyz hemişe şöhratly bolsun. Gahrman arkadaw, uzak ýaşasyn. Arka dagly serdar, uzak ýaşasyn. Şanly 30 ýyllyk toý gutly bolsun. Jahanayam salyar, Türkmen kuvvati, belent maksatları, belent menzili, şu mekanın götürler asmana, parahatçılığın ak kefterleri. Göğünlerin kanati, gen dünyanın zinati, asuda asman bahtı, uçten akça kefterleri. Get
körpeler edi çağaçyklar. Sagurunca turanmasyňyz. Birsiň her biriňiziň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak bolmagyny, şadyança, mehirlice gülükdekleriniň her bir öýde belentden belent ýanglanmagyny arzu edýär. Şeýle de biz üçin gijesin günni edip tehmet çeken, bidi ösüşlerden ösüşler alyp barýan gahrman arkadagly gahrman serdarmyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, belent başlarynyň aman bolmagyny, ýurt tähfitde tutýan tutumly işleriniň elmede ama rowaşla rowan bolmagyny arzu edýär. Mehriban körpeler, şular ýal gowdan gow arzuwlar bilen ýaşyk teleradio ýaýlymynyň çağlar we ýetginjekler bölüm tarapyndan taýýarlanyp ýaýlyma berilýän çağlyk ýyllarmaty gepleşiginiň ýene-de bir täze tanyna tomaşa etmäni çağırýar. Mehriban çağlar, edip körpeler, biz bugünkü çağlyk ýyllarmaty gepleşigimizde Berkarar Töwda we Dinjaş merkezine ýerleşýän galam dükanyny taýýarlaýar. Çağlar, biziň çağlyk ýyllarmaty gepleşigimizden daşlaşmaň, siziň sabyrsyzlyk bilen garaşyp oturan pursadyňyz hem gelip ýetdi. Mehriban çağlar, biz näme diýädik gepleşigimiziň başynda? Gylyklyja multfilm görkezýädik. Gelin onu çağlar ählijämiz bilelikde, gylyklyja multfilmden birine tomaşa edelim, soňra orta gepleşigimiz siziň bilen dowam eder.